Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanyna. İran, Türkmenistanyň gazy Türkiýe'ye berilip başlandy. Premier minister Sudany Irak Türkmen gazyny almak üçin zerur işler geçirilýär. Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýürütme wekiliniň Türkmenistana ilkinji sapary. AFK-nyň çağırış ligasy arkada topary East Bengal toparyny ýeňdi. İran İslam Respublikasy Türkmenistan Türkiýe TV gazy eksportynyň başlananyny habar berdi. İranyň neft ministri Muhsin Paknejat Iragyň elektrik energetika ministri bilen geçiren duşugyna bu barada belläk geçdi. Bu barada İranyň Irna habarlar gullugy habar berýär. Ozal habar berişimde ýaly Türkiýe Respublikasynyň energetika we tabiiy ferişler ministri Alparslan Bayraktar şu ýylyň 1-nji martyndan Türkmenistanyň TV gazy İranyň usulen Türkiýe'ye berilip başlanjakdygyny habar beripdi. Alparslan Bayraktar Türkmenistanyň satyn alýan TV gaz bilen 1,5 million hojulugyň zerurlyklarynyň kanagatlandyryljakdygyny aýdypdy. 2024-nji ýylyň martynda Türkmen halkynyň milli lideriniň Antalya diplomatiýa forumuna gatnaşmak üçin Türkiýe Respublikasyna amal aşyran saparynyň çäklerini Türkiýanyň prezidenti bilen netijeli duşuklar geçirendigini aýdyp, şol duşukda iki ýurduň arasynda TV gaz hyzmatdaşlygy babatda möhüm alalaşyň gazananyny bellädi. Soňra bolsa Türkmen Gaz döwlet konserni bilen Botaş kompaniýasynyň arasynda degişli şertnamanyň baglanşylandygy bellenip geçirildi. İran Türkiýe TV gaz geçirişini kodunaky Gurbulak sewitinden TV gaz kabul edilip alynar bu Türkiýede ulanyp başlanýar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bilen Irak Respublikasynyň premier ministri Muhammed Şia al-Sudanyň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik geçirildi. Bu arada Watan habarlar gepleşigine bellenip geçirildi. Türkmenistan we Irak Respublikasy syýasy diplomatik, sowda ykdysady meden insan-perweri beýleki urlarda hyzmatdaşlygy giňeltýärler. Şunyň bilen baglykda döwlet başlygyny Türkmenistanyň hemişelik bitaraplyk hukuk derejesine eýerýän daşary syýasy ugruna hemde Birleşen Milletler Guramasy we beýleki halkara düzümlerde öňe sürýän başlangyçlaryň ýygyderli gollaýany üçin Irak Respublikasyna minnetdarlyk bildirdi. Iragyň Aşgabatda diplomatik wekilhana açmagyna gollaw. Hormatly prezidentimiz iki tarapdan diplomatik gatnaşyklaryň işçiňleşdirilmeginiň zerurdygyny belläp, Aşgabatda Irak Respublikasynyň diplomatik wekilhanasynyň açylmagy we onuň netijeli işlemegi üçin ähli amatly şertler döretmäge Türkmenistanyň hemme tarapdan ýardam bermäge taýýardygyny tasdiqlady. Şeýlehem hormatly prezidentimiz premier minister Muhammed Şia al-Sudanyny Aşgabatda geçiriljek halkara foruma çağırdy. Premier minister Muhammed Şia al-Sudany şeýle ýokary derejeli foruma gatnaşmak üçin özü üçin uly mertebe bolup durýanyny bellädi. Ýakynda bellänen Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýürütme wekili ilçi Edward Striprice 4-6 mart aralygynda Türkmenistana iş saparyny amala aşyrdy. Jenap Striprice wezipesine bellänen 3 gün soň Aşgabatda geldi we bu Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistan hemde Merkezi Aziýa bilen özara gatnaşyklary ýokary baha berýändigini görkezdi. Saparyň dowamynda Jenap Striprice Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasynda hyzmatdaşlygyň sewitligini durnukluğun ve köp taraplayın özara gatnaşyklaryň esasy jehitlerini aralyp maslahatlaşmak üçin ýokary derejede bir neçe duşuklary geçirdi. Ol ykdysady gatnaşyklary, howpsuzlyk meselelerini we sewitligini hyzmatdaşlygy aýratyn ünsürip Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasynda gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýyny we mümkinçiliklerini aralyp maslahatlaşmak üçin Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornasary daşary işler ministri Raşid Meredow bilen duşdy. Türkmenistanyň meclisiniň başlygy Gulmanow bilen duşuşyň dowamynda iki taraplaryna gyzyklanma berilýän pudoklarda Türkmenistanyň kanuny başlangyçlary we parlamentary hyzmatdaşlyk aralyp maslahatlaşyldy. Şeýlehem Jenap Striprice ýitleýän maksatlary boýunça diplomatik gepleşigi putulandyryp Ýewropa Birleşiginiň missiýalarynyň ýollaşlary we Merkezi Aziýa döwletleriniň ilçileri bilen duşdy. Bu sapar ýitleýän hyzmatdaşlyga, ykdysady ösüşe we howpsuzlyk meseleleri boýunça gepleşigi aýratyn ünsürip Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistan hemde tutuş Merkezi Aziýa seýti bilen özara gatnaşyklaryny putulandyrmagy yrarlygyny tasdiqlady.
Yurdumyzyň çempionu Arkadagy futbol topary AFK-nyň Çağırş ligasynyň çäklerini çeyrek final tapgyrynda Hindistanyň East Bengal futbol topary bilen dowuşdy. Dowuşuk Hindistanyň Kalkutta şäherindäki Vivekananda Yuba Bharati Krirangan stadionuna geçirildi. Dowuşuk 1-0 hasabyna yurdumyzyň çempionu Arkadagy toparynyň peýdasyna tamamlandy. Dowuşuň ýeke-täk golunu 11-nji minutda Ýazgylyç Gurbanow geçirdi. Toparlaryň nowatdaky dowuşu geljek hepde Türkmenistanda oýnalar. 2023-nji ýylyň aprelinde döredilen Arkadagy topary teze klubdygyna garamazdan geçen döwürde gazanan üstünlükleri bilen halkara awraýa eýe boldy. Merkezi Aziýanyň ýeke-täk akylly şäheri bolan Arkadagy şäheriniň ady ber Arkadagy topary 2023-nji we 2024-nji ýyllarda Türkmenistanyň çempionu bolmagy başardy. Şeýle hem topar Türkmenistanyň kubogyny hem gazanmagy başardy. Ine mehribanmış doktor. Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuwunky sanyna sizi ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanynda görüşýänçek hoşta bolun.